Biz alıp baryan adil açık kapılar we bitaraplyk siýasatymyzy mundan beýlek hem dowam ederiz. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Salam mehriwanyleşler, eziz ýaşlar, biz siziň her biriňize döredijilik üstünligini, watanymyzyň ösüşine geljekde öz goşanyňyzy goşmakda alýan bilimiňiziň berk binýatly bolmagyny tüýtürekden arzu edýäs. Watanymyzyň geljek bolan ýaşlarymyza okumagy, öwrenmäge, giň mümkinçilikler döreden gahrman arkadaly gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýtürekden arzu edýäs. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly bitarap Türkmenistanyň umumy awadançylygynyň ösüşiň bähritlerine laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy üýtgewsiz ygyrarlydygyny aýdym görkezýän möhüm wakalary beslenýär. Birleşen Milletler Guramasy bilen köpürli strategik hyzmatdaşlyk, tewit we ähli umumy gün tertibiniň derwais meseleleriniň deňe çerçöwlerini işläp taýýarlamakda işçiň orna ýelýän döwletimiz daşary siýasatynyň ileri tutýan ugry köpüne çykyş edýär. Türkmenistanyň başlangyjy esasyny awada milli siýahatçylyk zowlagyna geçirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňede çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň taryhy ähmiýetli wakalarynyň biridir. Gadyrly tomoşaçylar, bizem sizi eziz diýarymyzda Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda gurulýan ýeri forumyň taryhy, ähmiýeti, onuň bilen baglanşykly käbir adalgylardyr gyzykly maglumatlar bilen tanışdyrmagy makul bildik. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar. 4 iklimde ýerleşýän 32 döwlet, 570 millionyň gowrak ýylat. Yer ýüzüniň ýylatynyň 7 götürümden gowragy. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň öz raýatlary üçin bütün dünýäde gazanmak isleýän durmuş awadançylygymyzyň ýokary derejesini üpçün etmegine ýol bermeýän hiç hili sebäp ýok. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres. Mehriwanyleşler, eziz watandaşlar, biz gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam edýäs. Biziň söhbetdeşimiz Watan gazetiniň baş redaktory Tawus Kakaýew. Gepleşigimize hoş gördük. Ine bir şeňe diýalak ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň deňede çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlary boýunça 3-nji maslahaty awada milli siýahatçylyk zowlagyny ýokary derejede geçirilýär. Ine bu halkara maslahata ýurdumyň ähli pudoklary häzirki wagtdan ýokary derejede taýýarlyk görýärler şolsana bir döwletimiň taryhy wakalaryny gyzgany bilen halk köpçüligine ýetirmekde uly işler alyp barýan bilen köpçüliklerin habar eşitýärler şeýlede metbuat merkezi uly işler amal aşyrýarlar. Ine bular dogrusyny köpçüliklerin habar eşitýärleriniň internet sahypalaryna şeýlede elektron metbuatlarda giňden ýaýwanlanýar. Ilki bilen gepleşigimiz şular dogrusyna başladyk. Köp sag bolun. Dogry bilýäňiz, hakykatdan bugün ata watanymyz Türkmenistan bütün dünýä jemgyýetçiligini özüniň parahatçylyk siýasatyny, şeýlede parahatçylyk diplomatiýasyny ilerletýän ýurt hökmüni bütün dünýä halklarynyň arasynda biziň döwletimiziň bitaraplyk, özüde oňyn hemişelik bitaraplyk derejesine, hukuk derejesine dayanmak bilen halklaryň arasynda diňe awadançylygyň, şeýlede olaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hasta ilerlemegi babatynda Birleşen Milletler Guramasynyň gün tertibine duran maksatlary işçiň goşuşmakda, şolary öz milli derejemize döwletimiz tarapyndan işler amal aşyrmakda giň gerimli işler ýaýwanlandyrylýar. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar bilen baglanşykly maglumatlary döwürli neşirlenmede galy berse, tele ýaýlymlarda, gazet jurnallaryň elektron saytlaryna okucular köpçülüğüne yetirmekte özümüzün
bir münasip goşundymyz, goşmaga çalışýas. Umuman şular hakynda aýdylanna Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty bilen baglanyşykly şol ýürüýte saýtyň hem döredilenligini bellemek bolýar. Çünki şol ýerde de biziň okujylar köpçüligimiz 3 dilli, ýagny türkmen, rus, ingliz dillerine özlerini gyzyklandyrýan maglumatlar, ýagny biziň ýurdumyz hakyndaky ýurdumyzyň alyp barýan daşary siýasaty, meden diplomatiýasy, biziň ýurdumyzyň tebii gaýratynlyklar we beýleki gyzykly maglumatlar bilen tanyşyp bilýärler. Şeýle de diňe bir LLDC 3 government-me, ýagny şol maslahata bagyşlanyp ýürüýte döredilen saýtdan başga da beýleki Birleşen Milletler Guramasynyň öz resmi saýtynda berilýän maglumatlardan peýdalanmak, beýleki ilmi çeşmelere ýüzlenmek bilen biziň habarçylarymyz ýürüýte şol deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň aýratynlyklary nämede? Şolaryň Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte üns merkezine almagynyň sebäbi nämede? Şonuň şol ýurtlary hasta ykdysat taýdan östürmekligi, ul ähmiýet berilmeginiň aňyrsynda nämeler bar? Umuman şol ýurtlaryň geografik aýratynlyklary, beýleki ykdysady aýratynlyklar bilen baglanyşykly biz gazet sahypalaryna ýürüýte makalalar meýilleşdirýäs, gyzykly maglumatlary bir okujylar köpçüligine ýetirmäge çalışýas. Şeýle de şu maslahatyň dowamyna Gahryman arkadaşymyz öz çykyşynda da belläp geçdi. Bir näçe uğurları üns merkezine saklanacak uğurlar bilen baglanyşykly ýürüýte makalalar toplumyny ýygyderlikde okujylar köpçüligine ýetirmegi gözüňde tutýas. Deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň aýratynlygy nähili? Bu döwletler dünýä ummanynyň ýa-da oňa çykalgasy bolan deňizlerden özüňe ýerleşýän bilen tapawutlanýar. Şeýle de geografik ýerleşiň şeýle aýratynlygy olaryň halkara sowda ykdysady gatnaşyklaryna, işçiň gatnaşmagyna käbir kynçylyklar döredýär. Emma bu döwletleriň hataryna iklimara, mühim sowda ýollarynyň çatyrygyna ýerleşýänleri ýa bolmasa tebigi baýlyklaryň uly gorlaryna we geljek uly adam mümkinçiliklerine eýe bolýan ýurtlar hem bar. Dünýäde näçe döwletiň deňze çykalgasy ýok? Şolar dogrusyna bir gurum berseňiz. Geografik taýdan dünýäde jemi 44 döwlet ummanlardan we deňizlerden özüňe ýerleşýär. Ykdysady nukdaý nazardan şolaryň 32-si deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwlet hasaplanýar. Galan 12 döwlet bolsa ösen ýa-da az ösen ýurtlaryň hataryna girýär. Deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň esasy ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary nämeler? Deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler öz harytlaryny dünýä bazarlaryna çıkarmak üçin kenar ýaka döwletlerine garanyňda has köp çykdagy we wagt harçlamaly bolýar. Şul ýagdaý olaryň bäsdeşligi ukuyplylygyny peseltýär we ykdysadyetine çekilýän maýa goýumlaryň möçberiniň az bolmagyna getirýär. Hazır ýaka döwletleriň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň arasyndaky orny näňsi? Ilki bilen Hazar deňziniň geografik taýdan dünýä ummanynyň hem de oňa birikýän deňizlerden özüňe ýerleşýänligini bellemek gerek. Ol geografik nukdaý nazardan seredeninde dünýädäki iň uly köl hasaplanýar. Şoňa Hazar ýaka döwletleri bolan Türkmenistan, Gazakistan, Azerbaýjan deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň hataryna orun alýar. Geografik ýerleşişiniň amatlylygy şeýle de siyasi ve ykdysat taýdan ösüş derejesiniň ýokary bolmagy biziň ýurdumyz, ýagny Türkmenistanyň we goňşy döwletlerimiziň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň arasynda öňe saýlanyp bir nuskoluk taslamalary durmuşa geçirýän ýurt hökmüne bir dünýä jemgyýetçiligine awraýyny barha belende göterýär. Deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň deňizler arkaly sowda etmäge mümkinçilikleri haýsy resmi namlar arkaly kepillenirler. Şular hakynda aýdylanna 1965-nji ýylyň 8-nji iýuluna Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk döwletleriň üstaşyr sowdasy hakynda konwensiýa kabul edilýär. We şonu deňze çykalgasy bolmadyk döwletlere özara ulalaşyk esasynda deňiz portundan peýdalanmagy we deňizde hereket etmäge mümkinçilik berilýänligi hakynda ýytalýar. Umuman konwensiýa erkin üstaşyr geçirmek, gümrük salgytlar we gaýry ýygymlar, ulaglar, resmi namalar, wagtlaryny saklamaga ýa-da geçirmäge amatly şertleri, erkin zoglukları ýa bolmasa gümrük ýeňilliklerini döretmek bilen bagly bir näçe kadalar özüne jemleýär.
Şeýle hem 1982-nji ýylda kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz hukugy boýunça konwensiýasyna laýyklykda iklimleriň jümmüşine ýerleşýän döwletleriň deňizlerden peýdalanmagy bolan hukugynyň bardygy hakynda bellenýär. Tawus Kakaýoş gepleşimiň şeýerine günorta hyzymatdaşlygy dogrusynda, ýagny şol adalygy hakynda düşünje berseňiz. Dünýäde ýurtlar bir ykdysat taýdan seredilende bir iki topara, ýagny iki adalyga ulanmak arkaly bölünýär, ýagny global günorta hem global demirgazyk diýen adalygalar işçen ulanylýar. Şol global günorta adalygasy ýa-ni biziň aýdýan günorta hyzymatdaşlygy diýen adalgamyz bilen kwap gelýär. Bu diýilligi ýa-ni global günorta diýen adalga bir näçe ýurtlar, ýagny Aziya, Afrika we Günorta Amerika sertlerindäki ýurtlaryň degişli bolmagy bilen şol global günorta adalgasyny emele getirýär. Indi günorta hyzymatdaşlygy bolanda bolsa, ýa-ni şol ýurtlaryň, ýagny biziň aýdan global günorta diýen adalgamyzda degişli bolan ýurtlaryň öz aralarynda, ýagny goýol 2 sanak bolsun, goýol 3 sany diýmek, şol adalga degişli bolan ýurtlaryň öz aralaryndaky durly urlara bagyşlanan ykdysady, syýasy, söwda, ulug, energetika, medeni, insanperwer ýaly urlarda öz aralaryna ýola goýan hyzymatdaşlygyny günorta hyzymatdaşlygy diýip düşündirip bolýar. Köp sağ olun, bizim yaşlarımda, tomoşaçılarımda bu Birleşen Milletler Guramasının deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň 3-nji maslahaty dogrusynda beren gurrunňyz üçin şeýlede giňişli maglumatlaryň üçin size köp sağ olsun aýdýas. Geljekde şu watanymyzyň güläp ösüşine münasip goşanyňyz goşmakda alyp barýan işiňizde uly üstünlikleriň hemra bolmagy tüýsürekden arzu edýäs. Köp sağ olun. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri okumana, döretmäne, umuman ýurdumyzda alınıp barlayan, durly urlarda gazanylýan netijeleri desin ýaýmagy döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Ýaşatyn parahat durmuş diýip dünýä halklaryny bir supra çagyrýan, şeýle-de dünýäniň halklaryna dostluk köprülerini çekýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Bütün dünýä ähmiýetli alyp barýan ähli döwletli işleri mundan beýlägem rowaşlyklara beslensin. Birleşen Milletler Guramasynyň deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça birinji halkara maslahaty 2003-nji ýylyň 28-29 awgustynda Almaty şäherine geçirildi. 2014-nji ýylyň 3-5-nji noýabr aralygynda Awstriýanyň paýtagty Wenada geçirilen ikinji maslahatda bolsa, deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar üçin 2014-2024-nji ýyllar döwrü üçin amala aşyrylmaly çäreleriň giň möçberli maksatnamasy işlenip düzüldü we kabul edildi. Şu ýylyň 11-nji aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Birleşen Milletler Guramasynyň deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny geçirmegiň tertibine goşmaça maglumat adly kararnamany kabul edip, oňa laýyklykda bu wekilçilikli çäreni Türkmenistana guramak baradaky çözgüt gollanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň çäklerinde hyzymatdaşlygy ösürmegiň möhüm ugurlaryna bagyşlanan ýokary derejedäki çäreleriň bir näçesi geçirilýär. Deslapky mailnama laýyklykda forumyň açylyş dabarasy 5-nji awgustda geçirilir. Halkara maslahatyň çäklerinde günorta hyzymatdaşlygy boýunça duş çygyp, raýat jemgyýetiniň forumny, ýaşlar forumny, parlament forumny, hususy podagyň forumny, ara baglanşyk çäresini, zenan ýolbaşçylaryň forumny, Merkezi Aziýa ýurtlaryň milli günlerini, medeniýet we sunuw saatlarynyň konsertlaryny, tematik sergiler we beýleki ugurdaş çäreleriň bir näçesi geçirilýär. Awada forumda deňizde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň gülläp ösmegine düzümleýin özgörüşleriň, diversifikasiýanyň, ilmiň, tehnologiýalaryň we innovasiýalaryň ähmiýetine, söwda we tebtary hyzymatdaşlygy, howanyň üýtgemeginiň hemde tebii hadisalaryň yaramaz netijelerine garşy görüşmegiň ýollaryny, durnukly ulug ulgamlaryň döredilmegine, mümkinçilikleriň işçileşdirilmegine,
we halkara hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine bagyşlanan ýokary derejedäki tegelek stollar geçirilýär. Yurdumyň habar beşleri işlerinin internet sahypalaryna, elektron medeniýetde bu halkara maslahat barada giňden ýaýlanýarlar. Bu ýerüte LLDS3go.tm elektron sahypasy döredildi. Bu elektron sahypasy 3 dille türkmen, rus we ingliz dilinde bolup, Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahat barada ähli maglumatlary özünde jemleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty has adaletli we gülläwesýän geljek üçin meseleleri çözmek we ýurtlaryň mümkinçiliklerini açmak bilen çözgütleri öwrenmek hemde gatnaşyklary ýola goýmak üçin şertler döredýär. Şonuň bilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň 3-nji maslahaty barada taýýarlan gepleşigimiz hem geçirip durýar. Mehraniyeleşler biziniň her ýerinde berk jan saglygyny maşgalagda berilen tüýsürekden arzuw edýär. Watanymyzyň gülläwesme uğruna beýik işleri amala aşyrýan gahrman arkadagly gahrman terdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagly gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan il ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýsürekden arzuw edýär. Gepleşigimiziň ilk sanlaryna ýaýlymda didarlaşýança hoş sag bolun.